kitaplarımız oqulup, yataqlarga taqsim qilinib, yataqqa joylashib olgandan keyin Nasirni tepib, o'g'lim haqida xabar anglashga oldirdim. Ammo uni topqicha kashlik tamoq vaqti bo'ldi. Qatar bilan oshxona to'shkiga berib tamoq oldim. Ammo bo'ynimni so'zib har tarafga qarab Nasirni izlaydim. Uning qaysi to'shkka kirib ketganligini bilgili bo'lmadi. Mushu titliqdan uyqumni topolmay toza mujili bo'ldim. Әтісі болсымы мәйлі ғо десәммі, бір xil тәшналық, рухи алдыраш xabarlarga тәшна qilib etgan edi. Әтісілі ishqi berish uchun qatag'a tizildik. Bu paylo deginimi cheksiz ketgan bir dalaga opirili qilinayotgan yangi maydon ekan va davomli kengayayotganligi so'zlanadi. Gruppa bo'yicha har kim har tarafga, har xil ishga ilib mangildi. Ta'limimizni qaranglar, bizninkilar qo'g'inliqqa bordik. Qo'g'in yig'ish vazifamiz bor ekan. U chet bu chetiga ko'z yetkisiz bo'shliqda boshqa hech narsa yo'q, faqat qo'g'inli bordek qiladi. Harvalarga qo'g'in besib bergicha qo'ldan qo'lga sunilayotgan qo'g'inlarni tushib ketdi qilib yeri vassakli bo'lishib yeydi ekanmiz. Mushu kuzlik yig'in bilan ocharchilikmi tugab qolgan edi. Qo'sqimiz kuz ne'matlari bilan to'yg'ashqa hog'inimizni bilamidik. İşten yana qatar bo'lib solaxonaga qaytib kelgandan keyin yana Nasir axunni izlab har tarafga qarab ko'zim to'rt bo'ldi. "Mana men xabar anglayman deb ko'zing to'rt qo'yaqchan", dedi u oqamdili paydo bo'lib. "Jinmi sen? Hali hech yerda ko'rinmay o'tading. Kadrlar ishxonaga to'labdi-kan, shu yerdan chiqishim", dedi u. Yuragim shuv qoldi. U mening kimligim haqida ma'lumot bergili kirganmidi? Ammo mening materiallarim allaqachon bularga kelmay qolmaydi. Nasirning ma'lumotiga hojat bormidi? Hey, ko'nib qolsiz. Ko'nila deydi emasmi? O'g'ri o'g'irlaydiganga narsa topamisa, o'zining kashini o'g'irlaydi deb. Chaqimga ko'nib qolgan odamlarmi chaqidiganga yangi gap topamisa, o'zi to'qib bir narsalarni degash tus kerak. Bu yerning ta'limini bilmayman. Bir-birimiz bilan gaplashgudek fursatimiz bo'lamdi bu yerda. Kashlikda maqtin yatadiganga pushtak chalinguncha vaqtimiz bo'ladi. Ammo oqshom seni hech yerdan topolmadim. Qaysi to'shkka kirib tugunib oldingkin? Nasir yatadigan yerini ko'rsatdi. Ondan kashlikda maqtin keyin ko'rishishga va'dalashib, tamoq qachlarimizni olg'ili yataqlarimizga qaytdik. Kechkuz bo'layotganiga qaramay, havo xeli illiq edi. Shimoldagi lagerda allaqachon biror qitim qor uchqundab, atigan kechlari yer to'nglab ulguradi. Bu yerda oqshomlari ho'ylida havo yeb o'ltirishmi shundoq rohat ekan. Nasir bilan ho'ylida bir to'g'roq ko'tikida o'ltirib, suhbatga hozirlanganimizda men buning tushum emasligiga o'zimni ishontirishga tirishib halak edim. Nasir cho'qim yaxshi xabarlarni berdigandek edi. "Galoch-guluchni gapingni boshla qani. Yurtda nima yangilik? Bizninkilarni ko'rdingmi? Qachon?" "Hey, sut bilan chegan qo'y. Oldi bilan sening holing qandoq? Nima bo'lib bu yerga kelib qolding? Mani so'raysan menda", dedi u bosh chayqab. "Ha, bo'ladi. Nerdan boshlasang boshlab davamam sen qani. Men shu echilib sayrashdan beri mashada tayoqni obdan yedik. Ballalarimizdan ayrildik mana. Sen xili jahonning raptorini ololaydigan odamding. Osonlikcha xatolashib qolmaydigan. Nim bo'lding budo? Xatolashmaydiganga hujjatim bo'lmasa, toza gaping bor ekan adash. Ish qilib xatolashdim. Nim bo'g'inimni so'rasang, o'zimmi toza bilmayman. Shu og'zimdan tekkan balogo bu. Echilib sayranglar degandikin bir narsalarni debdiq. Bizmi bir odam bo'lgandikin. Qaysi gapim teliga tegib ketdikini bilmadim. Ish qilib tutdi, urdi, so'qdi. Gomindangning dashqili dedi. Ish qilib oyoq xulosasi kesdi. Akilib mushayga tashildi. Qancha yilga? 7 yil. Ha, oz qopdi, qutuladi ekansan. Endi boshqa gap ko'ta. Sen shu balongni so'raysan, aqchan shundami? Sen de uni ko'miding? Ha, ko'miding. Voy isit. Men balongni ko'ygilimi bo'p qoldi 7 yil. Shu chaqda uning to'yi bo'ldi degandek qildi-ku. Shu to'yga boramagandikin bir yo'qlab qo'yay, to'y patisi deb borgandim. U hammangning uyida to'yni qilib, ondan yangi kelin bilan ashu sening uyingga ko'chib berib uy tutibdi ekan. 20 yilcha odam o'ltamag'ashqa u uy to'kilib ketibdi ekan.
Oğlun oңşapdı. Şu öyni jabdıp, çırğыңni yakıp olturapdı eken, bu çaqqicha en az 4 balasın boğandı. Rostma, dedim hayacandan tepçeklep. Seninkiler bu yeg yoklap keledigandı. Keledi, amma şu qatnaş yok, kemiki asan emas. Yerim jildi bir aqtim maşin tapa alsa müşterepke maňadygan ondan kelereydi şu. Şulardan bir ýeňi uçurlarını alıdygan sen. Sormam sen uni buni. Gep dep dä berdikensin ha. Senin ballaraňy soramdym. Bizninkiler nim bilen tonuşmasa, ata-aydan beri bilip gel dep tapylsam boludy şu. Kelişiňni bilsem go şunda kılakenme. Bu dokesi şunda tapılamız juma. Şunda kılaylı. Hoş, başka yeni nimi ýyňlykla. Her az teliqi jangaldyke bowaýmy müşiyede. Bizning aşu Uygur bowaýyn däwatam sen. Onun nimi gunahy bakenmiş. Nimi gunahy baken deýsen gawa. Senin nimi gunahyň batdy? Bu haqqy gunah ketemdiken. Onun jangaldyke şunçken ýerleri beşigi bala bolmay qalamdy. Ýerigisi pomuçik dep tutmamdy. Vay insapsız yırtquşlar ey. O biçare egisiz yatkan jangalny eýwaşga keltirgen gunahy şundakmy? Qani o qaýada? Biz onu qaçan görümiz? O bu ýerde haqtak işleýälemdi. Qergan adamga täs bopdy-da. O oldurup qıladigan işlarni qılıdy. Qonak ogulaydy. O mu wagtlarda hamandy buğday tasqaydy. Mana şuningdek işler. Men bowaý bilen Nasir Ahunsiz görüşüşni oylagan boğaşqa, bowaýnyň ýatydygan ýerini sorup bilip, görüşüşni ätige qoýdum. Ätisi bowaýny izdep tepip, Nasir Ahuny çeliqip qalmaýdygan bir çetki tatyp, hal ähwal soraşdym. Jangaldyki men kimniň bu ýadyga ýetämän dep ýürüpdikenmen. Aşı özemniň puştydan boğalla mehmanlarny başlap geldi, dedi o. Çäwrelerim aktif boluşup, xudyny bilämäй meni söýrep äp çykyşdy. Ýerlerimniň hemmisini aldy. Ýagaşlarynyň hemmini kesip ekitişdi. Musadara qılıp, hökümet mülki qılıp ötküzüp elip, hökümetniň gamhorlygy ýagdy qılıp, kembagallarga üleşdirip berişdi. Ormanlarny qomurup ýa etişdi. Ahali köçürüp geldi. Meni qamytyp hyzmet göstüp, bir çäwrem kadyr bolup heli ösüpdiken. Kiýin türmeden çykdym. Öz yerimde nazaret astyda işledim. Bir çagda aşu wapasız çäwrem türmege kirip gapdy. Majahanny qaran qanda qılay. Yurtumuzda işta çykyganny işt qılmapdy digen temsil bar emasmy? Ýani öz puşdum. Çidimedim. 15 gündü bir yoklap durdum. Yoklap bagan çygyňyzda nimi dedi? Yüzü kızadymy kiçikine? Vay, onu bir demem. Biçare ýyglap, ýagşylykymny unutmaýdyganlygydan gep açdy. Eger çykyp qalsam, deydi o, özem öýümge ekitip, töremde oltoguzup goýup bakamen, palan pustan diýendek gepler. Men deýmen, vay balam, meni bakmaýly goý. Özüň salamet çyksaňly bolatdy. Meni yaratgan Allah taşlyp etmez, dedim. Kiýin uçawryňyz çykdymy? Çykdy. Ýene gadyr boldy. Hazır gün obdan. Sizni öýge ekitip törüge oltoguzup bakatdygy, eketdimi? Hudaýa beşdowadaňa. Eketmeýli meni aramymda goýsy meýlidi. Amma bu qetim kadırlarını başlap gepdi. Sende altın ba, altını tapşur deydi. Vay balam, mende nädiki altın, sen bilmemse desem. Şunçken jangaldyki ýagaşyny satgan pullar näge ketdi? Şularny altın qılıp pokunuňa besip ýatgan sen deydi. Näge ketdi? Senlerni bakamen dep tügetdim. Mana şunda qılıp, bana işenmey, eğilinin tamlarını örüp, tamның hullaryny kezip, öy içinimi qoş heýdigendek agdyryp çykışdy. Şunun bilen ahyrda osal boğunuğa tän beremdi. Sen altın saklap jahannyň özgürüşini kütüp atam sen. Qandak bir hökümetniň kelişini arzulawatsan dep meni ýene tutdy. Meniň hiç kimim ýokken, öz puştumdun törelgenler maňa bunu qılywatsa, emdi bu jahanda maňa gün kökdeki ýer qalmapdy. Bu jahan qandak jahanken, atyny balyga, balyny atyga düşmän kılgydek. Hazır uýalaryňyz, ormanlaryňyz nim bop ketdi? Şu ormanlarny qomurup, ýa içip,
ahali köçürüp kelyapdydy. Deydi-ki, siz yalğız koymuz erikken boğuydunuz. Mana emde sizge avat bir mahalle qılymyz ki, Qiya, Çiya şäheriniň özü boludy. Ätret başlygy bolup kelgen biri, siz qeýragandykin, emdi ýene nime igilik qylyp japa tatyp ýüretdiňiz? Halk hökümeti sizdäki ýalğızlaryň ýary ýöldiki, ýerlerini sizniň üçin biz terisak ýaxşy emasma? Vay yaxşı, hocam, yaxşı bolmamdygan. Mana şundaq qılıp, meniň şu eski käpem özemge qılıp, başqa jemini elişgan idi. Keyin türmüden çykkanymda beri säl insap qıldymy ýa-ki nim bolgan? Bu bäk nahaq bopdy, çekden aşuryp etilipdi. Özüňizniň azraaq qaldyk ýeriňiz boluş gerek dep. Öýümniň ýenideki bir kandekni maňa aýyrdy. Işik aldydyky qeýri tograqnymy umumnyň mülki qyp elip algan çaglarda onu yerip otun qılgyly tuğan. Bir tarapyny yerip, taki öý tarap ýüzüden bir taxtaýçylyk gapdyken, aňgyça ýeňi siýaset bilen toxtap gelişdi. Tograqnymy maňa buýrup bergen idi. Hiç nimesi qalmagan o tograqny nime qylaýamdy? Bir tal taxtydaki yapylak bir quruk bir nime idi. Şa tutummy köngen şehide olduramay sergerdan bolup ketgen idi. Mana emdi heliqi taxtydak qalgan ýerden öý tarapky sozulgan şah saq gelip, şa tutum jaýygy kelip aram tapgandy. Tograq ýene tüýden ýeňi noty çykagyly tuğandy. Bilmedim emdi nim bolup ketdikin. Bowaýnyň hunekleşip ketken közleri sansyz goruklarynyň arasyda ajiz bilaldaýdy. Onunğa bekmi içim ağrıdy. Hayaty boýunça tinim tapmay işlep, igilik tikleyen bu bowaý hemde pomisçik bolup galypatdy. Hemme nimesinden aýrylyp, muşu demlik bolganda bu ýerde emgek bilen özgürüşni başdan keçirip atgyny. Bunaga mejbur kılganlarning qaýakdan käýini we bunaga nime hukuky barlygyny oýlasaň puçlanmay turanmaýdyň. Emdi bu ýerde iki tonuşumdan çykyp gelişi bäk ýaxşy boldy. Bir top tonuşumdan aýrylyp, natunuş bir ýerge kep galydygan boldum dep mäýüslengen idim. Emdi her gün akşamy birdem yerimde Nasir Ahun bilen ýa-ki bowaý bilen soky söhbetde bolup köňülni hoş kıldygan boldum. Bir güni bowaý Nasir Ahun bilen paraňlaşgynymyzny görüpdi. O Nasir Ahunnyň kimligini obdan bilemdikin, kiyinki qetim maňa: o Nasir Ahun degen bilen araňlar bäk ýakynmy? Dep sordy. Burunlarda ýakyn edik. Şu ýakynlyknyň tory bilen hazyrmy ýakyndak qyp goýmaz? Dedim danqan puty şeklide jogap berip. Bu kispuruş haqqada taza köňlüm emin emas. Bir zamanlarda jangalgymy bagan eken bu. Keyinki hareketlerde köp adam bunyň köýdürgüli kılganlyk dogurlyk gep kılışdy. Emdi bu ýerde ança-munça kössep galyman. İşxanaga köp barady. Kadrlar bilen nime ýakynlygy bardy deýmen. Allah amanet, gality bir zaman. Özüňizge agah boluň balam. Agahlandyrgyňyz üçin Allah razy bolsun. Şu ýurtdaki çaglarda Nasir Ahun haqqyda ukganlaryňyz bolsa dep baksaňyz, onuň owuçyny tunup goýgynyň zyny ýok degендek. Obdarrak tunup goýuşga daýmyna. Aslida siz onu taza bilmeýle arlyşyp etipsiz-de. Meniň mo bilidi hallarym bar, emma köp emas. Bu ýerde birdem hem söhbet boludygan adamga ihtiýajymyz bolady eken emasmy? Şu sebäpdinla. Mandaqdan. Ýurtdakiläriň diýişçe bu durus adam emasmış. Hem adam buny aýgaqçy edýän. Bu meni ýoklap geldim dep kelgendila, köňlüm duýgan bu habaryjny. Emdi Nasir Ahunnyň bu ýerdimi wazipa aralaşdyryp atganlygyny toluq bildim. Ikinci ýyly maňa aşxanaga ýardamlaşyş wazipasini belgileşdi. Bunyň bilen zor derejede ýenikledim. Qosaqmy obdan toýdygan boldy. Bu iltipat nemişkidir dep oýlap ýüretdim. Bir güni aşxanaga lazımlyk näsle elip geliş üçin at harwysida ýakyndaky bazarga men, aşxananyň zapxozy we bizni nazaret qylyp bir sakçy billi ketdik. Bu pursatda sakçynyň agzyny tatylap baktym. Ularnyň diýişçe, meniň jinayet materialymda maňa bekitilgen jinayet ýok eken. Enik jaza ýylymy bekitilmegen eken.
Шуңа бірә нахақчылык yoki uquşmaslik bo'lib qolmasin deb qarab, menga bu iltifatni qıptimish. Бәлким, mening baquvvat jismoniy qurilmammu ularning bu ishlari uchun yarab qolgandir. Мәсәлән, bozordan bir narsa elib kelishda yo'g'on tog'alarni harvaga bosadigan gap. Men bo'lmasamla har qaytim ikki odam elib kelmasa, bu ishning huddisidan chiqolmaydi.